Namam erken heleye uğran çarpıktı. Ne bir aynanın taşı dolu artıktın. Üstümde köylüm yeninek yırtıktın. Yadadım çünkü dolu şiir olan korkuktun. Kuyu dönüğün önüne hormat yok. Yenilere dönü gayrelere hizmet yok. Hayrat ettiğin kıba kömüğe varmak yok. Yadadım TV'de kırpık bile dırnak yok. Inanmayalarıkla basan değil ki olmayalarıkla devam ettilerdi. Bir klip kadar tezlerim yüzümde krenki. Yadadım buluştur yaları klip bilen görki. Görmekten yadadım ne var güllerin tolusun. Görmekten yadadım bir tuğun kulüp olsun. Kabir oğul gıydına inatırdan döyüsün. Görmekten yadadım onları yeki koysun. Nem üçün atam 077 diyeceğini bir yerderik kaç gidya. Nem üçün ayda yödün diye de ön son öz aytja. Nem üçün TikTok'taki oğlan eşik satcanlar öz adının yerine sport sözünü oşya. Yani sporta değişik hiç zaten satanaklar. Maden Çiğne. Nem üçün TikTok'taki bahada uyançı şolardan alan krasovkamın aşağı çalt dövülüyor. Nem üçün Guwonç Malçyň aýkasyna gudaw elýärdi, sana gudaw elenok. Nem üçün saýyk däli, däde bolly, zümürçez, daý bolly, sen bolsa şodal boýaply. Nem üçün S bitirwady, T bitir ýok. Nem üçün TikTokda video düşürenler duzalmana puly ýok. Özümde bir stok galy hana magazin we bir alay özüm. Geçen ýyl sen bir stok soranda men beredim. Senem ondan sonra atdyň, şoň üçin berdim men sana. Ondan senem astap goýdyňda menem goýandyr. Şeyde oturjak bolsaňa gol ziyatly berin. Bir niýatlyjak bolsa sen goýdakyň atlamaly. Ho, aýryşypsyň diýip eşitdim ha. Ana aýdyp berdi bir atlar. Aydaýyn dinlesin gönü üstünden gülmesin. Aşy hakykat eşmersin dost günne. Günne işte afgay olar ýala gep gurrun. Ana merjenip bir gep çigenne jaba goňşymy hemme zat aýdyp berýär. Kim bilen söýüşýär, kim açan ýatdy, kim ýaçan turýar, hemme zat bilýär afgay. Men gägesin aýgitdi şondan nary müşkili. Das men sana aýdaýyn şular üçin içeniňe degen ha. Hayır, bu men aýalym ha. Men aýallyşy, goňşyma moýnaşy. Hedin ýaňyňda ýaman hedil ýaly göçüp baraýsan ha. Tatlyk çaýmam töwereňizde. Kim gorkunç, kim gülkünç moň erkek saýlasy. Aýylar bela aýala gyýbyda bilip saýlamalygyna bilmendir, loh bolupdyr. Senen loh gerek. Awa. Maňa bilirmen bolýan ekenem şoň bilen. Tipa zaýşya, her aýalym men bilen. Agay, asyl beýtseň ama Mezat kuwat bolýarmyş, akylly bolýar diýär. Gaplara seni elim ýanyna eltseň şu elim tanap açylýar diýär. Birem olmaýar şunu öýde, olmaýar şunu işte Xitay firmada işleýän oglanyň birde giýje 3-de diýär öýüne gelýär diýär. Öýüne gelip papyny açsak bolsa elim tanama nur diýär, kuwat ýalmyş diýip. Aýagyny sana diýär, aýagam ýatandan. Mehwan başy qyyn olmadan gapyny açyp beräýdi. Aýagy gapyny açyp geldim sagman hawa. Bor men ýatsam bolýar, men işeýtmen arqaýna ýatyp. Mun uğrayacağı diye işkence saç bayna yere suwa kana diye su tanana diye adam yana ayağına gayret diye ne falan penulmadan suwa yapıp gelip onunla Aristo'na gidiyordu su işte uğraydı. Eşit ondan çıkıyor halacığına var halacığına açılan nokta tanıma yana ayağını tur diye gayret açıp verebiliyor için ayağı yeni turup geliyor yeni açıp veriyor şey uyum için yat yani şey ön ayağını turup diye bardan kolunu çalışacaktır da. Beni iyi biçip böyle ayağının yanına var ya, öyle köyüşüyor, böyle uğruyor, öyle kot yanmış deyip dur diye. Öyle mekran bilemettim, öyle aslanı kot deyse. Koya yediydim, yar gece komşular bilmeden aydıp görmeyin diye. Alo Malik, alo mu dinliyor? Yo. Süleyman, selamun aleyküm. Wa aleyküm.
Bir minutun dowamında bary ýok, howa ýa ýok diýmeler. Aň saçyk, sen taýynmy? Düşündüm, beter taýyn. Beter taýyn. Onda wagt gitdi. Wagt gitdidem, Hawa, 1 minutdam. hawa. Ne boda git. Ne bir minutga jekka. 45 sekunda var yani. Bana burada oyna. Killa gelmeyecek bana. Yine 25 sekund var. Yani bana gelmedi canı var yani. 20 sekund var. Olmadymy? Uçuşum merden. Yo yine 15 sekund kaldı. Baly gelýär. Ya bak bir ayla 7 6 5 4 Baly näme etdim bala? Balam kit çağış ana. Ana bak. Balam kit çağış mağdirin adından Sanje oğlu çıklama boğucu esecekler soğut verdiler. Olayım 5 yaşında. Çim 2 yaşında. Ýöne bara tuğulumu. İkisem 7 yaşında ýaly. Razmerlerle özüň çözür onu. Patpsat edin. Patpsatsa etmen görýänler. Olaysa diýmeýin. Toyun Alparslan'ın Sadık Kulübü Yakşı Koşulov yine toymazdan erli portatları günü yayılımda görmüşlerim o odanın film dikkatleri Davrik stüdyo yerine getiriyor. Şeylerin davaramızdan erli çıra bedegleri meşhur yine senin o odasını benim hormat koyan dostlar ve pajan hemen sağlar iyilik beylak yine tahminen Men size bagada aýdaýyn. Özüňe deýişi bolan durmuşyňy başgalar bat etjek bolup, kulata gormagan bamy. Yoluna göre ayağı bulu diyen sonra da görünür cruise Derece barım daşıma zere diyen Yok benimle konuş halen o kolsun Neçe gözlesini tapmayan kovsunu yaşlara yolsun Ne elde burada yaşayasa ya? Erkek pul kazansa başkala meklerini ipegen ya. Ayal pul kazansa menin de erkeğe metaş değil ipegen ya. Şu derece utardınız o siz. Öyle biri yurtta başka biri Yatlamalar Eda oradan gıybatına delin lan. O kim oldu? Oraz yok da orazam getirmeleken be. Oraz olan kim ol? Bunlar kimden okuma ne uğrani ha? Şu neçeni var ha. Bir adama kömek edipdirler diýse, şol adamyň eden kömegi meni hemen hayran galdim. Amerikalı aktör Jason Statham'dan bir interwýusynda aýdýar, men adamlara kömek etmän, gowy işler etmän halaýandy. Olam näme iş etdiň diýä olyp, gyşyň günü howa soğuk, o köçede öýtüp ýaşap diýip köçede ýatýan adamlar bar, şolaryň birini öldürýär, urdum diýe. Goý soğukda köçede ýatmasyn, banisada ýatsyn diýdim diýe. Ramçı male Gelenler ağam muri Bu edip fire nasıl olur Ramçı male Diyeceğimi deyip kalarım Sesimi iştip nalarım Hanesiz rapte varlarım Gelin merik dili vanlarım Diyeceğimi deyip kalarım Sesim çıkarmadım halkın ucuğu yılcacıktır Başta da diydiriptim kim ayıp sen nereden çıktın Nemelay, şamdan yana bir kız bilen tanışdym da, şo gelýärler. Ýa-da çaýda. Eredik sen maşyna minmeýin ýa. Ýene de gara özüň samsykdan. Salam gowma kylym. Tanışyr dostum Ali, üstü başyna kanyn seramy. You touch my tra-la-la my ding-ding-dong Sen nereden çıktın? 5 saat. 5 saatdan syomka edip oturup. Bu option klibin syomkasyna başladyk.
Onu ayır yani o. Bakayım. Evet o. Yüzün ağarı gaydiyan. Yan kal. Bilan bollu. Seret bilan bollu. Bilan berdin ha. Frazi olsa. Ne resta. Ne bera sana bera gerek. Gel der na aman şunu Ana kokatın. Ha? Şu kod elimde mi? O yönde Ferit şey. Kıydım. Berdin ağarı. Berdi. Dur da aytsa. Dava. Berdin yılgırdın, gönü kadırdan çıktın gittin. O çırağın düşeni hiç mi? Yok çırağın hiç. Aldın mı? Ağam näme bolsaydın? Aynen. Belki. Adı beyit buton yani ipte. Dava.